Salam ildeşler, siz Fren kanalynda. Meň adym bolsa Yhlas. Bu gün biz Fren kanalyndan Oraz bilen video düşüriz. Hemmäňize salam. Hemişe hemmäňize salam. Bu gün biz karta skaçat etdik. Mini Games kartasy. Ýazgy wagtdan bu taýda. Mini Game karta. Bu kartada mini gameler oýnap bolýar. Mini oýunlar, hemme oýunlar oýnap bolýar bu kartada. 15 sany, 15 ýa 20 görnüşi bar oýunlar. Şo şo oýunlar bolsa bu gün Oraz bilen bile oýnarys dostlar. Gyzykly bolar. Başlalyň. Tak, nä gel güzel oýna. Näçe raund edeli? Iň köp raund edeli. 15, 15 raund oýnarys dostlar. Özi random saýlap durýar oýnuň mini gaming oýunlaryny. Bu karta örän bet eken şonuň üçin biz hem şu karta oýnajak bolýarys. Başlaýas dostlar. Ine, birinji oýnumyz bolsa Deciphering Blocks. Indi bu ýerde häzir aşakdaky bloklar aşagymyzdan gaçyp durýar. Biz bolsa şondan geçmeli. Kim birinji, kim iň soňky diri galsa şo utýar. Tak. Tak, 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 tak. Menkä gaç başlady. Gaç başlady. Menkä. Utdanda sen aferin ola. Ay, seni sorma, görersin. Yok yok. Unutacağım. Yok kaçma kaçma kaçma. Dostlar Ýeňerin mi Oraz mı? Bok ýeňdim. Ana Oraz, Oraz gaçdyň mı sen? Yok. Niye kaçtın? Haýsy? Şol umulu galdy. Ha şuna mı? Hmm. Şundan vulkana. Öz splif iyi ama goýberýän şundan. Dostlar bu bu rejimde bolsa biz bir-birimiziň aşagyny gazmaly garlary. Hoppa. Kara gazma gazma. Hoppa. Ne ne kaçırdım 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 yes kaçırdım erke. Güzel kaçırdım mı? Yine ne var aynı? Öz başlatar Bridge rush, bridge rush. Üü, şu bizde sol dostlar. Dostlar bu oyunu näme etmeli? Şu yerden şuna geçmeli, aşağıda blok koy. Bak dövme, dövme, dövme ora, dövme, dövme. Harama dövme. dövme. Давай, давай, давай. Geç bilmedi. Erkek men geçdim. Yes, utdum. Dost, erkek dostlar utdum. Ay, uf. Üç, üç ne oldu dostlar? Arkayın ölü ve ölüme oturdun ha sen dost bugün. Tak, sen klo. Boy nerede de? Bilem onu. Aç bana. Ben çağırar başlar sonra. Ha, kaç. Ha. Kaçacağım çağırırım. Iı, kaç. Iı, ta söylüyordum oğul. Öz nire yorgan şu şurada kaçacağım. Ha, ne kaçım oldu? Kaçırdım seni, kaçırdım seni. Bile özüm açtım ha. Bu yaman haram aday var. Böyle de yani. Ente üç burla katar. Üç be. Dostlar bu rejimde olsa biz balık bilen birbirimize yüzümüze urup aşağı birinci aşağı kaçırma birbirimize. Ne? Oy. Çünkü böyle ara olayım Yırttın sen. Ne var? Nerede ne var? Ha, ne parçalara. Ha, parçalar. Üstüne kim köptüm başka mı? Ha, ha, doğru doğru şimdi. Ben parçalayayım. Çık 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 çık. Oh. Kim köptürüp parçalarınızı maç koymamış değil mi şu? Oh. Git bak. Ben, ben bir yanını verdim. Bak gider dostlar. Oh. Ne? Ne para? Ne? Gelmiyorsun belki. Ben açıyorum koparlarım hep. Ne? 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 Oh. ıı. Bir aç koyup gel. Ne? Uf. Kara. Ay, bura geçene. Ne? Ay, haram. Ne? Ne? Oturayım mı? Ay oturdun lan da sen bu kartı. Iıı, yoğun uçurdun lan. Ne? Davay, görüştaydım. Junior ayda iştaydım o. Yes, Ha. bundan. Ben açıyorum kapı elimde. 4 2 kazan. Şimdi ne şaka? Iıı, güzel. Erkek. Dostlar bu oyunda olsa üstüňde tente gaçyp durýar. Kim iň soňky diri galsa şo tutýar. Düşünükli zatlar okuyun lan. Tak nire gaçarka? Nire gaçarka? Nire gaçarka? Kaçaya Gel başladım. gel kaç. Ben ay saplamadım. Ben ay saplamadım. Tak. Yine. Uy bile tente dur. Dey day. Bir canım bitti. Sen kaç canın bitti? Ben var ya artık. Uyan. Erkek. Yine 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 yine. Hoppa. Erkek. Ondan açtım. Sen burçta doğma ya aman. Olur çok. Canım bir denak karı. Ne? Baryan. Baryan. An. Haram yok oğlum. Oy. Öl, ölýän. Öý janym azaldy. Aman geläýde dos ýanyna duraýyn-da. Ýogal. Tak ýene ýene. Oý. Bu. Bile. Da nirede öldüň aý? Näde öldüň? Üstüme toşun üstüme aç. Aý dostlar bular öldüler. Indi näme şaka? Yok var ha? Ýene ýaňky. Men durulamok bilýän, durup energiýa bar, gözüni bölýän ha, sen garaş. Şu oýunda galýan da ýöne meni tapanma. Ma. Kim Utasam nara. Ma. Ma. Ölýän. Ana. Oh. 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 Ma. Oh. Uy bile. Ö. Yerke. Jama oýnaň sen şu kartadylar. 5-3 bolýar. Hata berötden. Ýöne men totundan tak. Üş, beto. Yerke. Beto şu. Dostlar munda PvP arena. Uçmakda kim ökdüdüň ökejek sanandylar. Da gel. Yo, yoktu uğraşın ama. Bile. Yes. Sen sen diňe basyp dururduň bilýäňmi? Bu täze Minecraft onun üçin şey basyp basyp garaşyp bas urmaly o. Tak. Horus galak oho. Ha dostlar bu üç koşulak rejim bunda uçup bolýar. Ýöne meni halam ýok. Üstünden zatlar döwüp çykmaly ine şuna görkezeyim. Kim kom şonu döwse bolýar ine. Mysal üçin ine men şunu döwmeli. Şunu döwmeli. Onu döwmeli. Inta girdi ve çykdy. Uçan uçan birazcık. Bunu alýan. Ine bunu alýan. Onu alýan. Uç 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 uç. Shift bassak uçýar. Ha, Bunu alýan. Hoppa. Kim kopardyka? Men kopardym ha dostum tak. Sen apşa adaýypsyň ha. Ay ya kyn oğlan. Kyn ýöne o. Bile. Sen nirde ösüp o? Bardyp nasıl ýaňa? Seňkiler al otyryn. Bile aşağı kaçtım. Aslan kaçarım da ama ama. Tıp tırı. Bile. Ha men inme. Men ýeňdim. Utulan gaýadyr. 7 3 men potyryn. Çıkar çıkar ama da. Ay suars. Oho. Bizde taşı. Aslan! Dostlar koşumuz le de kodun evet ya. Yürüsek aşamız buz öyle. Elim buz olsa buz bilen birbirimizi durup suya kaçırma. Suya kaçırsan ölýän. Aa, gel bar gel gel. Gel. Uh, bile yok yok yok. Düşme iyi düşme. Ora ver ver gel düşme. Bile. Sü Su buzun aşağına gittim lan. Öldüm ha dostum bile. İyileştirme kıyna da öldüm. Hasabım 7 4. Ha, ene Bile. bu, bu da evet. Şu plitaları basmany biz kartan soňuna çenli geçmeli. Kyndan, hadi plita basdy näme boldy, näme bolýan okudum. Mysal üçin men şey plita bassam, ide gelip gitýän, ide düşýän. Tak, давай, давай dost. Ah. Bilet, ora garaş maňa. Garaş, garaş. Erkek, bilet. Menem aýtdym ha. Garaş, garaş, garaş. Bilet, oyun geçeceğim ha. Erkek, erkek, ide gaýtdyň ay. Hoppa. Geç. Takılmalı mı biliyor musun? Adam korkmalı, korkmalı, korkmalı. Korkmalı. Tak, şu geçeceğim. Oy, oy, yaman kıyın çıktı oraya be. Dur, görün şu tane petrol bakayım. Şu tane petrol bakayım. Bile o. Geçeceğim ha, varırsın. Dur, ne geç bakacak lan şu önüne şöyle. İyice alttan şuraya lan. Bile. Yani yok. Ben geçtim Ih, sen geç borsun ha. Ben ne kovuyorlar ki? Aa, de men hiç gowy tapylmaz bu ýöne barýan bir ýerde dokup galýan ha bökme. Böküp bolmaýar. Aý dost bu bundan ýöredin sen. Ýolda. Bunda dostlar eliňe ine şuna koş düşýär, ine ýanyp duran koş. Şoň geýip geçmeli, birinji gelmeli. Ondan. Bilet belki ne gördün o. Давай, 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 давай. Bile ben unuttum. Ma. Bile ben şoňa gitdim. Oy, ana. Bol giydim ben onu seçtim ben dost. Turlum. Tak, kapat näçe? 8 baş. Hmm, ýene. Oturayım. King of the Portal. Ha, ýene ýan kalıp portal var ya. Şol ýene. Şoňa aýtdy, sen şu men ýene ýene. Ma, bollar. Men ýaş gowy men. Ma, Kaçayım Nuro. şöyle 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 oradan bu. Ma. Düştürayım. Yok. Bak, Aa. o çünkü pardon bacak ala. Tamam tamam tamam. Kadar. Anlaç kola alacak kola anlaç kola. Ma. Bardyr ben sen portalın yanına verip. Ma. Barma, barma. Ma. Barma, barma adam. Bolsa yıkıldım da. Oturlan, oturlan adam. Oturlan boyun halana. Açık ol beni de o men 131. Sen 66. Ey, ey, oturma ya sen minüp geçten oturma ya. Ya oturma. Sen ot oturma ya da ben açık ol sen kırın köp değil lütfen. 9 5 hasar. Ne ne şoka. Yine yankı düştü. Ya şöyle çıktı lan. Ben haram o doğru mesela şu şu yolda. Yolda. Otulayan da halamasan. Ha? Haram otulayan da halamasan. Ne halamasan oturmalı zaten. Owa. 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 Ne? Kırıktan gel uçmalı biliyorum. Kırık kırısından gelmiyor. Şu ne soğuk böyle. Ne? Anaydın. Yok oldu. Ne? Kafasına yiyip olmak da bile. Owa. Hani? Hani? Zay bana zay bana zay bana zay bana Ne? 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 Ne daha? Ne? O da kaçıyor. Ya kaçmayayım ya. Hadi oturdum ve boynuna alasana. Yok aç koydu köp derken aramı da ben aç koyun aynı aç. Ne? Yok ya öptüm ben. O dostlar tros. Mehmet şu adı yani geçikti yani yok. Karşı poylar yarattırıyor yani şunlara biz poylar kakışmanı yollar geç geçme. Ö ö ö. Oy haram da gel bari. Benim yanına geldim lan. Yok yok. Oh, oh size kadar aram bro bile. Haram da. E, yine yan kaç Horus. E, ya şu var, şu var, üç kuşlar kaç şu an la, bak işte o kalmanı. Tak. O, bir nerede? Hayır. Bu kadar sen kapalı Bu. Uç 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 uç. O. Ana. Olmayan kardeşine. Ana. Benim anam ha şundan onu da Mehmet çek açık o kadar valla. Bırak kaçacağım. Bak kaçtım o. Yine ama aha. Evet, seni var yetkili ha ben. Yani da alayım ben. Dur dur. Bu. İdrak çalmadı. Vallahi yırttım lan beni ya. Bırak kaçtım. Vallahi unuttum ha beni. Tak, ben ama unuttum. Üç saat olarak da. Ha? Üç Ben Türk'ünden. Ha yankı mı? Dostlar bana bir şey bileceğim da şu atlar. Zay bana Benim şu atlar düşüp duruyor yani şimdi başkalar da başka atlar düşüyor. Bu yani şu kadar atacağım ben dost. Sen Google taptım pizde. Bu yerim ha. Haram ben Bitti o taptım ama tabi. Chicken shot, chicken shot. Aa, tavuklar ha, böyle. Kaç dostlar şu çukurlarda tavuk uçup duruyor. Biz şu an atıp kim köp tavuk olursa şurada bitti. Ha, tavuklar la. Bu, ne? Ne? E bolda öldürme koy ya bana da koy biraz. Ne? Manşı bekle. La kokalla. Ne? Ay dost uttum öteceğim ne deme. Dost men. Haram bildi de ne yapalım topu. O kadar uçmadan ben bilirtme ne meni geç bilmezdim. Ne? Ne? Haram öyle ya. Gitti. Onomalyas. Onomalyas. Çıktı ara. Yok. Ne? Ne? Öyle ya. Ben bu versiyonu. Haram adam ölmüyor. Ha. Ay dost men 25 ta olurdum ama onun için ben şey deyip Peki dedim duran oldum mu yırttım mı? Paşa yok ne? Nasıl paşa Evet. Oho. Bir tane şey ne? Ne? Konuşamam mı? Men kovaran şunu. Men ne? Ben ayarım ben ne vardı? Bak. Hoppa. Ay ay gitti yara ya gitti yara. Bak git bak git. Bile kaçtım ha. İşte geç zaten. Geç geç. Geçti. Kaç da yol verecek adama yürü git. Ne? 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 Bile do. Han han han. Ya kaçtım o. Oy o bir daha ettim o. Deren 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 deren. Oy. Dur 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 dur. Dur. Yapma Aras. Yapma. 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 Yes. Bilet. Deren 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 deren. Dur dur kapı. Geç. Derken aşağıma goýdum men blok aşağıma goýup geçdim o. Boldy men de geçdim. Yok koyacaktım yani etmedi bile. Tak son koyun. Eğer men utsam son koyun bolýar şu. Son koyun. Su dursun da Metal. be. Eee şu da metal. Munda dostlar üstüňize meteorit gaýtyp durýar. Meteoritden TNT ýarylar gaýtyp durýar. Biz şondan gaçyp kim diri galsa şo tutýar. Ben şu tarafta şurak ýeri bilen şu taýda hiç. İlk koşarak gel geldim men ilk koşarak. Oy. Evet koşu adalet yani dostlar. Çay yok. Çay yok. Oy oy yüreğim ağrıttı. Hoppa. Ne olmaz. Açay. Üf, üf. Yan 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 yan. Tüh, Yoktu şey şunu da atlama. Şu da açıktan gideyim de. Bak. Öö gol mağlayma düştü. Kaçtım kaçtım. Öö yok kaçmadım o. Gol önüme kelleme düştü. Sen hemen hedilik açtın ne verdi? Ölyan nedir? Ölyan. Bu. İne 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 bettir. İne bettir. Öö bettir taptım o. Ben yerim gora prosto. Jaýyň arkasy bilýän jaýyň arkasyny? Şu taýy geçdim ben. Şu kadar otjanlay ben. Dostlar indi size yer tapdym indi bolsa şu taýda oturuberýän. Ölýän häzir sen. Ey, yok gaýtyşyna devam edeýin. Ay. Ay. Yes ýeňdim. Dost oýny ýeňdim o men dostlar. Oýny puany ýeňdim. Birinji ýerde görýän kim kellesi? Görýän görýän. Sağ, Akkan sağ. kellesi akkan. İkinci yerde kim Akkan kellesi? kazanamadım. Maleşin kellesi maleşin. Dostlar, e, video göwnüňize ýaran bolsa hökman like bilen podpiska basyň. E, Bu oýun bolsa Oraz galdy menden 15. Hasapladım şonu doly 15 bir daha ýeňdim 15 28 mi şu towara ýeňdim. Karoç Oraz galdy menden. Oraz sen galyk. Eger ýene şuny ýaly mini game oýna oýnamagymyzy isleýäňiz bolsaňyz kommentariýa ýazyp bilersiňiz biz ýene oýnarys. E, Birinji gün bolsa e, nämäň ikinji serisi çykýar. Wyžywaniýa. Garaşaryn dostlar. Daway, sag boluň hemmäňize.